Recep ayında namaz okusan ya ağız beklesen ya sadaka versen has savaplymy? Recep ayında namaz okumakla ağız beklemeklerin ayrıtynlygy barada sahih anyk hadisler geldi. Jogaby İslam ümmetinin hadis ilminden en görnükli alimlerinden birisi Hafiz İbn Hajar el-Asqalani rahimahullah şeýle diýär. Recep ayının artykmaşlygy barada, onu ağız beklemeň fazileti barada, şol aýdan aýratyn belli bir günlerde ağız beklemek barada ýa-da onu belli bir giýjäni ibadet bilen geçirmek barada delil hükmüne ulanmaga yaramly hiç bir sahih hadis gelmedi. Recep ayının fazileti barada açaçan gelen hadisler iki bölüge bölünýär. Bir bölügi gowşak, beýleki bölügi bolsa ýalan toslama hadislerdir. Aytym Recep ayını beýeltmeli däl diýip sahabalardan anyk sahih dürst habar geldi, hanha seredim. Omar radiyallahu anh Recep ayını ağız bekleýän erkekleriň ellerini nahara diýirtmek üçin urýan ekeni. Bu şeýle diýýän ekeni. Recep näme diýmekdir? Recebi jahiliyet, yani İslamdan öňkü adamlar uraldyýardylar. İslam dilinden soň bolsa bu terk edildi. Ýöne bir adam her hepde birinji we dördünji bunu ağız bekleýän bolsa, bunu Kur'an okuyan olsa, ya başga ibadatlary başga aýlarda edýän bolsa, onu Recep aýy gelende hem şol ibadatlaryny dowam edibermeli. Ýöne Recep aýyny ağız beklesen, ya plan namaz okusan, ya sadaka versen has köp sowaply diýmek anha bu eýýän bolanok. Çünkü köp sowaby kim berýär? Allah Taala berýär. Allah Taala bolsa bize Kur'an'da ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem üstübilenim Recep aýyna has köp sowap bar diýip habar bermedi. Hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: kim bizim emrimiz dinimizde bolmadyk amal etse, ol gaýtarlar, kabul edilmez. Ýene aýtýar, bidgatlardan häzär bolun, sebäbi ähli bidgat adaşmadyr we ähli adaşmada oda helter. Ýene aýtýar, işleriň iň şerlisi dinine täze düdülen işlerdir. Ähli bidgat bolsa adaşmadyr. Şeýle hem ýalan toslama, gowşak hadisler ýaýratmak ulu günadyr. Hadisde şeýle gelýär: kim meniň adymdan ýalan sözlese, o da birine taýin bolsun. Käbir alimler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adyna ýalan aýtmak adamy dinden çykarar diýdiler. Sebäbi ol şeýle diýär: meniň adyma ýalan söz başga biriňiň adyna ýalan söz ýaly däldir. Bunu düşünürüp Hafiz İbn Hajar şeýle diýär: beýlen atylyň hikmeti düşünipdir. Sebäbi ol Allah'tan habar berýär. Kim onun adından yalan sözlese, Allah'ın adını yalan sözlediğidir. Şonun için musulman da onlar, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem adına yönkölyen söz ýaýratmazdan anagyna yetmeli. Recep aýy bilen baglanyşykly bid'atlar barada ýene täze bölümler gelir inşallah. Ragaib namazy, Isra we Mi'raj, Beraat gecesi we başgalar.